İnsan oğlu 20 yaşında da, 30 yaşında da, 40, hatta 50 yaşında da ılımda beyik açışları etmeye okuyuplu. Muňa garamazdan alımların şokaçinin eden açışlarının ağrımlı bölügi olaryň yaşlyk ýyllarynda amala aşyrylypdyr. Çünki adam 30 ýaşaýança has maksada okkunly ýadamadak bolýar. Özüni has erkin duyup, lükkeligi bilen ylyma garlyp bilýär. Galyberse de bu ýaşy çenli adamyň beýnisi işçiň we ýatkeş bolýar. Alymlaryň çaplamalaryna görä 30 ýaşda adamyň aňynyň işçiňlik ukuyubyny özüniň iň ýokarky derejesine ýetýär. Şondan soňra az kim gaýtgynlar başlanýar. Bu ýaşda adam hatda yatıp uykusyny almazdan hem 2 gece gündüz arkaýyn işläp bilýär. Albert Einstein 30 ýaşyny içinde ylyma sowutly goşant etmedik adam ondan soňra da gala almasy gerek diýär. Şeýle de bolsa adam 40 ýaşyndan soňra keskellem uly açyş etmez diýmek dogry däldir. Bu düňe ylyma açyşlaryň agrymly böleginiň alymlaryň ýaşlyk ýyllarynda açandyklaryny aňladýar. Belki Einstein bu sözler aydanda özüni gödüňe getiren bolmagy gat mümkin. Alymyň özü henüz 26 ýaşynda wagty ýörite görällik teoriýasyny döredýär we fotoeffekt hadisasyny düşündirýär. Munyň üçin ol Nobel bayragyna eýe bolýar. Alym öz adyny adamzat taryhynda ölmez ýetmez derejä ýetiren umumy görällik teoriýasyny bolsa 36 ýaşynda esaslandyrýar. Nobel bayragynyň eýesi Italian radiotekniki we telekiçisi Guglielmo Marconi 20 ýaşynda simsiz telegrafy oýlap tapýar. Eýem 22 ýaşynda bu açyşyna tasdiknama alyp Marconi adly lehem paýdarlar jemgyýetini esaslandyrýar. Meşhur ingliz fiziki we matematiki Isaac Newton bütün dünýä dartylma kanunyny 21 ýaşyna hem doldurmanka açýar. Nobel bayragynyň eýesi beýik nemis fiziki Werner Heisenberg ılımda kvant mehanikasynyň düýbüni goýan mahaly 23 ýaşynda eken. Kvant mehanikasynyň esaslandyrjylarynyň ýene-de biri Paul Dirac 25 ýaşynda eden ylymy iş üçin 31 ýaşynda Nobel bayragyny alypdyr. İngiliz matematiki we kriptografy Alan Turing 21 ýaşynda kompýuter döretmegiň esaslaryny düşündirip bilipdir. Dünýä belli oýlap tapyjy we telekeçi Thomas Edison ilkinji açyşy bolan telegraf jogap berjisini oýlap tapan wagty 12 ýaşynda eken. Galyberse de Edison oýlap tapyşlary boýunça iň köp tasdiknamanyň eýesidir. Belarus fiziki Jores Alferov Nobel bayragyny almagyna sebäp bolan beýik açyşyny eden wagty 31 ýaşynda eken.